Salam, hormatly vatandaşlar. Men sizin bilen yine Murat Kurbanov, devlet lideri. Men şu öpleşimde sizin bilen köp meseleleri seyredip geçecek koyayım. Birinci, Türkmenistan'la velotrek geçirilecek velotrek bütün dünya çempionatı durduruldu. Gelin şunu seyredip geçelim. Ne açıp durduruldu? O Berdan Muhammedov'un düşündürüşü, yani Türkmenistan'la maglumatlara göre koronavirüs sebepli. O yalan vururum. Sebebi koronavirüs sebepli bu durup bilmeyen sebebi hem yerde ofitsialna koronavirüsün yoktu deyip ilan edip geliyor. Yani sonki Rusya'nın informa agensiyasına intervyu verenler şu yerde koronavirüs yok deyip tasdikladı. Inni koronavirüs yok bulunsun, buna durdiyan olsa mümkün olur şu koronavirüs pasmayanlar getiremedin, mıyıkmanlar koronavirüs getiremedin deyip alıda halkın alıdasını ediyen olup ayrıyan bolaymasın diysek olum yanlış. Sebebi şu çakat şeydi, Berdan Muhammedov halkın alıdasını etkören adamdır. İkinci, koronavirüs eğer getiren motorlarda şunu yok mu ya sebebi, yani daşınma, abarona yani doktorlar da hatta bunu koraptı. Adamların yakinen gülüşanıp daştan gülüşü. Şunun için hukuklu daha şunu yok. Demek esası şu bakana diye. Şimdi gelin seyret geçelim. Haysi meseleler edildi. Şu mesele onun için. Haysi işler edildi. Biz devlete toparı olup David Lapartien deyip Fransız Federasyası'nın yol başlıyor. Bütün dünya çempionatını geçirilecek federasyon yani yol başlıyor. Avrupa Federasyası'nın yol başlıyor. David Lapartien ile onun kömekçisiyle görüştük. Onu hatları yazdık, kömekçisine yeni düşündürdük. Eğer de siz geçirmek niyetine devam ediyen olsanız biz hükman Avrupa'nın hem gazete jurnallarına çap edip size maskaranı verir. Jennifer Lopez yani bütün ömrümüzü yani bağışlanma soğuramalı borsamız. Yine şu David Lapartien şu burvada o federasyon yani Federasyası'nın Fransa, bütün dünya ve Avrupa yolbaşı prezidenti ve şu yerdeyde bir ulu şehrin Fransa'da yani meri o hakimi diyen olmalı. Onun dışından Respublikans Partiyan bir liderlerin biri. Yani şunun için şunu image gerekkel elbet. Diktatörlerin ele tutuşmak ya da onun surası düşmek ya da şun yerine yani devletine şu çempionatı geçirip sonunda da maskara olmak bu da hattır gerekli. Yani şunun için biz şu tarafına yaman köp hatlar yazıp yani hareket ettik. Mümkün şu sebep bolup durdu. Sebebi eğer şu bolmadık olsa demek Türkmenistan'ına şu velotrek çempionat geçirilen olsa onunla biz hükmani bir ulu skandala barıyal edildik. Yine Berdan Muhammedov ya üyeli verip ünlünün şu zatları yapacak olup sakladı ya da şunu yani geçirecek federasyon şunu sakladı. Sebebi biz yani katlarımızda da gepleşiklerimizde de ayttık şu yerde koronavirüs Türkmenistan'da güçlü mümkün var yani. Yine şu olsa Türkmenistan'ın prezidentinin siyasetinin uturuş yadığı. Benim önemli gelen Türkmenistan, ilayda da Türkmenistan'ın prezidenti okuyupsa bir kanun bilen öğün prezident sayılan Berdan Muhammedov siyasette doğru kıyısa düştü. Yine geçirilecek çempionatlarım yapılıp gibi oturuyor. Yani tek Kubik Davis'e de bir hareketlere başlayıp oturuyoruz. Netip olsa onan dururuz. Yine şurayali siyasette hem yerde praval. Onun ziyaretka verip OBS dedi bir OON dedi yerlerde saklak geliyordu. Onun her üstünü açıp şu iki idara yani OON'un представительствосы Türkmenistan'da ve Central OBS'ni bir Türkmen halkına kömek eder yani işletecek oluruz. Biz hem güçler şuna olmaz. Şunun için şu iki tane ormanı biz içine işletip başlatak onu Türkmenistan'la hem bir kanunları içinden projekte tutuluyor. Yine bundan Berdan Muhammedov katılık ya. Men nem çıktı yani. Dedim, bizim her hatlarımız, her ardılarımız, her çıkışlarımız yuvaş-yuvaştan yığınanıp geliyor. Haçanla şular bir möçöre yığınanan vakti Berdan Muhammedov tribunala akıp oluyor.
gaga akıdıp suud edip şunu bastırıp bolýar. Ine şonuň üçin bize suutnamalar gerek. Biz olary ýuwaş-ýuwaşdan ýygnap iýberip otyr şu ýa-ni halkara gurmalarna. Olaryň ýygnap otyr. Şonuň üçin Berdimuhammedow düýünden öz siýasatyny ýürüdip bilenok. Siýasatda dogry guturly. Indi seredeliň ykdysadyety. Ykdysadyetde dogry ýatdy Türkmenistan. Hemme pudoklar ýykyldy. Giýdijiler azaldy. O hojalyk pudogy düýünden ýykyldy. Men oňa ýa-ni ýürüýte bir çykyşym bolar gelecekde. Näme Türkmenistana un ýok, çörek ýok, ine şol hatda men suutnamasyny berem. Başga da ýa-ni munuň alyp barýan işleri dogry ýykyldy. Bu adam hökümeti dolandyryp bilenok. Bu adam öňün dolandyryp bilenokdy. Ýöne şol 2007-den 2014-e çelli ýa-ni bay yıllar boldy, ýa-ni neftin bahasy ýokary bolan soň ul pullar düşüp ýetişdi Türkmenistana. Şonu sowup ýetişmeýän, ýa-ni bir topar gerekmejek obyektler gurup, bir topar ýerler sowup, bir topar öz kaprizlaryny ýerine ýetirip, ine şu pullary dağıtyp goýdy. Onu şo wagtlary 100 milyar ýa 500 milyar ýygnap goýan bolsa kaptalyna, diýmedim diýene 80 milyar oglaman ýygnap goýan bolan bolsa, onu häzir bu günler arasy geçip giderdi. Ýöne bu ukypsy bolan soň hiç zat dolandyp bilen. Hökümet ýykyldy. Dogry düýünden ýykyldy. Seredin, kabinet ministrinde hiç şeýle meýnamy hakynda, pudoklar üstürmek hakynda hiç gepleşikler geçmedi. Diňe gepleşilen gepleşikleri ýa-ni hukuk goýan gurmalar. Bular gysma, halky gysdyrar ýaly, halky saklar ýaly. Bu şularyň üstü bilen o hojalygy saklajak bolýar. Şuraryň üstü bilen pudoklary saklajak bolýar. Şuraryň üstü bilen ýa-ni bilimleri saklajak bolýar. Bu sebäbi başgaça bilenok. Dolandyryp bilenok. Ine şonuň üçin Berdimuhammedow Türkmenistanyň ötüşine, Türkmenistanyň azatlygyna, azatlyk ýoluna, ötüş ýoluna böwet bolupdy. Biz şunu aýyrmaly. Bizde azat ýok. Şu adam eýýäm ýykyldy. Häzir günne biz görüp durýar, şul döwleti dolandyranyok. Muny hiç kim diňleýän ýok. Ýerdäki polisiýaskalaryň bizar, emhemmeşlikleriň bizar, hemmesi bizar şundan. Korrupsiýa gaty ösüp gitdi. Inni banklarda adamlar ýa-ni nowatda durup ýa-da şo ýerde ahranda duran adamlar, polisiýaskalaryň inni bize de nowatda aýlymyzy alyp berin gaýrat edip diýip ýa-ni nowatda duranlar bilen. Fevral aýynyň paý ýoklar berilen. Häzir iýun aýy. Ine şuraya ýagdaýlar. Biz paý ýok geçdik. Hani baý döwlet, hani Türkmenistan ösen döwlet. Biz paý ýoklarmy alyp bilenok. Biz ýa paý ýok geçdik, ine şo paý ýok alyp bilenok. Ine şuraya biz gaty dalýar. Türkmenistanyň Berdimuhammedow bilen geljegi ýok. Häzir allygyna ýa-ni öz ogluny goýjak bolup, oýra büýre iýeren bolup, ogluny iýermek ýa-ni Peterburga ýa Orseýde ýa başga döwletde näme gerek? Egerde olar ýaly oglum ukyply bolsa, ılgasyn giýjegini pudoklary aldyrsyn. Ine size bir maslahat. Siz oturman köşkünüzde pudoklary aldyryp giýdijiler getirin Türkmenistana. Adamlara kömek edin. İş yerlerini açın, zavodlar açın. Zavodların önümlerini ýerlep öwrenin daşaýyklarda. Inen ýerde ünsörmeli. Inen ýerde giýjegini işlemeli. Pudoklaryň ýoluşlary bilen. Muny başarýan adam däl bular. Ne özü ne ogly. Şonuň üçin bize Berdimuhammedow hiç gaýta gerek yok. Biz ýykyldyk indi. Indi ýykylyp bir ýa-ni iň aşağı gatdyran dişik geçdik, aşağı gidip durdy. Men şonuň üçin türkmen halkyna ýüzenýän biz durmaly. Biz öz građan aktivnosynda görkelip turup şu rejimi aýyrmaly. Biz her gün cemiyet ötüşünü, cemiyet bilimleri alıp, biz bir-birine anarak turup şu rejimi aýyrmaly. Biz öz haklarymyzy görüşmeli, başgalaçy ýok. Indi ýene bir aýtjak bolýan adam, şunu adam Kubok Davis'e geçecekti. 6. sentyabrdan 12. sentyabra 2020 yılın geçilecek meýilleşdirilen halkara Davis çempionaty. Yine şu tapgıry
biz yatırmak işlerini ederiz. Devlete bol. Türkmenistan'ın demokratik giňeşi bol. Biz hemmeleri düşünürüz. Şöyle siz barınızda, şu yarış geçerinizde siz Türkmenistan'ın diktaturan yoluş diýen diktatura Berdimuhamedov bütün dünya yankı reklam ediyor. Bizim halkımız közelip diyor, siz olsa onu reklam edip diyorsunuz. Bize demokratiya geçecek bolup görüşen, sizin demokratiya devleti olup, yankı tersine diktatoru yok olacak boýanlar diýip biz düşünürüz. Biz hemme Türkmenistan'daki şu kubuk devlisi esasy geçirilecek, yankı çäreler esasyna adamın kütünüşünü düşünürüz. Şoň üçin bu siyasatan biz yatırız Türkmenistan'ın prezidentini. Sebäbi Türkmenistan'ın prezidenti düşünmeli. İnni onun vakti geçti. İnni Berdimuhamedov ya başka diktatorlar tamam. Şunu çalışıp teýärde başka bir marşaldan diktator olup gelse oğlum tamam. Bir de bu da attırıyor. Bir de açık sayılı gerek. Bir de bizim sayılan adamı gerek. Bir de şu bizim sayılan adamı bizim behbidimizde işler yani adam gerek. Başka yol yok Türkmenistan'ın. Sebäbi häzir globalizasiýa gidip dur. Globalizasiýa diýmek näme? Bütün dünya ekonomikasy bir bolup dur. Yani her döwletleriň ekonomikasy başga döwletlerine goşulyp bir uly ekonomika ýasaýar. Ine şu bir ýyl uly ekonomikada bizim kiçijik özgörşüksiz yani gibrid öýde oňurlayan ekonomikamyz giýýärde öýde oňurlayan bankrot bolýar. Ine şoň üçin biz ykdysad sistemany çalışmaly. Onu çalışacak bolsak biz hökümet siyasat sistemany çalışmaly. Siyasi sistemany çalışmak üçin biz bir adama gurulan politik sistemany çalışmaly. Siyasat. Ine onu bir teýärde saýlawlary geçirip demokratik ýagdaýda meclis saýlamaly. Meclis teýärde konstitusiýany kabul etmeli. Soň biz teýärde ýolbaşçyny saýlamaly. Ine şu ýaly aşağıdan başlap ýokary çelli hemme saýlawlary geçirip teýärde Türkmenistan etmeli. Bizim başka yolumuz yok. Doğru düşünün. Biz Türkmenistan'ın en ömürden Kurtoy devlet olmalı. Bizim başka alacımız yok. Ya biz onu etmesek biz garip devletler yani Afrika devletlerinden beter garip devletler oluruz. Bu baylıklar, bu adamlar bilen Türkmenistan'da Türkmenin içinde, daşında içinde ulu ağlı, ulu düşünceli adamlar köptür. Ne yapacak biz şolar ululandık? Ne yapacak Türkmenistan'ın üstüne biz şoları yani yol getirip üstüne Türkmenistan'ı. Ne yapacak biz öğüne olmayan bir tane kezabı ömü koyup oğlum bütün haklarımızı alıp bir de yeköli 5 milyon halka aydın ettiriyor. O adaletsizlik. Şunun için biz şunu ayırmalıyız. Türkmenistan'ın prezidenti Berdimuhamedov Türkmenistan'ı tupiye etti. İktisadiyet, siyasi krizis, iktisadi krizis, sosyal krizis, onun üstüne tebliğ bedbahtçılıklar, onun üstüne teknoloji krizisine düştü. Seyredin, suları yok, elektronik ölçüp başladı. O teknoloji krizisler. Transformatorlar yarın ya. Sebäbi spesyalist yok, kadrlar yok. Sebäbi doğal derecede şol teknolojiya seyredinen o. Bunun esası pul koyan yeri nevit qal. Şol yerden pul alıp, oğurlap, yani kuruluş edip, yani pullarını oluyor. Başka dartlardan işi yok mu? Bize buraya yardım edin. Şunun için men yine bir gerek aydiyan, şu adam bu doktora kaldırmak niyetim yok. Öğünün umut bilmeyenine de düşünüyor. O sağın teknoloji edip kuruldu da etti, o da bunlar. 2 aydan ona mutlu. O düşünce var onu. Üstüne için sağın teknoloji. O Word, Excel, yani programları düşünen o. Onun için o elementarlar bilmese niye mi baş çıksın? İnternetten baş çıkan o. Onun oğlu onun beter. Hudayla akladın, oğullar gerekse bunun beter olduğunu düşünürüz. Şunun için o grajdan uruşaları, biz şunu yetmeliler, biz kalmalı. Men yine MHM Paris işgalinde yani. Sizin yolbaşçılığınız, yine Harvard'un yolbaşçısı hükmen basın yani. Sonku duydu şu an. Çakıyev sonku duydu şu an. Kardeşi olsa yani Serdağ'ın gayını olsa sen basmasa da işten ayrıyor. Bu ayrıp kısıp durmasa şu organların esasını Türkmenistan devleti saklap geliyor. Başkaça saklap bilen o. Ne siyaseti yönetip biliyor.
milli lider olup ideya verip ideologiýany ýürüdip bu bilen o zatları. Ne de iqtisadi ýürüdip bilýär. Ne de adamlaryň hal maddi ýagdaýyny, sosialyny ýa-da düzedip bilýär. Şoň üçin diňe bir zat alýar, eline gamçal kaplamak halky. O gamçal emheme bilen polis bolupdy. Gen prokuratura we sudlar. Ine size bilýän, hemme hukuk gorayan adarlar. Siz hukuku bozyan edarları diýýärmiz. Häzir biz OBS bilen onu işlet başlayacak içinde. Ine o yerde adamlar bize köp arzular edýär. Ine şol arzular Türkmenistan çalışmaýar, katı çat ýerdeýine. Şol arzular galdyrılıp sizin işiniz görülür. Şoň üçin kanuny bozma. Men her wagt aýdyp gelýän. Kanun bozyan adamlar görüpdir. Şu adamın kanunu bozyan. Onu öldürmesen hökümanty uratda ýa-da ertirkün çalışmalar bolsa birinji bilen arda üstüne gelýär şu. Siz onu öldürüp bilmersiniz. Onu siz bütün Türkmenistan'ı kırmalı olsanız. Şoň göz aylan. Ay wagty geçen soň görür. Wagt çap geçýändir. Görjek adamlar ine şu adamlar daşta göründäki nirde kimin hukugyny hakyny bolan bolsaň, suudlar, biýgüne adamlar suud eden bolsaňyz, prokuratura biýgüne adamlary çeýnep, basyp türme tanan bolsaňyz, polisler biýgüne adamyň öýüne baryp, bir kanun ýa-da sorag çeken bolsaňyz, ýa empremiş kadar hemmeňiz basmasyňyz. Men onu garanti berýän. Sebäbi demokratik döwletde bir ardy berse, şoň arda serilmeli. Egerde şu maglumatlar suud edilse, siz türme edersiniz. Onun sorogu yoktur. Sebäbi bu diktatorsk rejim sizi adamın azatlygyna garşy ulanýar. Adamın azatlygyna garşy ýa-ni bir kanunçylyklar ömürlük hiç wagt möhleti yoktur. Mysal üçin sygyr bolsaň, men birini öldürsem ýa o möhleti bar. Möhleti ýok boýun, indi oğlun kezapçylyk möhletleri bar. Ýöne adam öldürsem ýa-da adam hukugyna garşy hereket etsen, adam azatlygyna garşy hereket etsen, hiç wagt sorogu ýokdur. Şondan berim Muhammed Fakir. Şondan siz gysýar. Şondan gorkup köşküne otyr. Şonu siz düşünün. Indi haruluny akly işleyen adamlar ellerinde. Siz ofitserler. Sizin esas borcunuz halkyň gorumak. Bize yağı daşından gelmedi, bize yağı içinden mi geldi? Şu tohum, şu Berdi Muhammedow, şunun yegenleri, şunun tohum, doğumları. Goran halkı. Halk adamdan yanına varın, goran, kömek edin. Eğer de müňläp kalıp, iyine gaýtman halk dursa, barıp goşuňyz bilen şolar golla verin. Hiç kim şolara degmedi. Sizin borcunuz halkı korumak, vatanı korumak. Vatan yıkılıp barýar, vatan elden gidip barýar. Vatanı şolar öz hususy vatan etjek bolýarlar. Türkmenistanyň adynan çalışjak bolýarlar. Biz şonu ýetirmäli. Bunun planlary gaty güçlüdir. Bu kanuny serýän zat ýok. Türkmenistanyň kanunynyň garantiýasy bolan Berdi Muhammedow birinji bilen özü kanun bolýar. Gelenne işler alyp barandan soňky ederim häzir. Edir şu münüm iki yankı yerde vezipen saklap gelýär. 3 ýerde kabinet ministriniň ýolbaşçy, prezident we halk maslahatyny. Hiç haky ýok. Häzir gen prokuratura şunu tutup tutsak etmeli. Sebäbi ine şu kanuny bozdy. Näçe siz bir adam toňgorlasa, onu tutup basýanyň, şu kezda Berdi Muhammedow ofitsialna kanun esasyny, kanuny bozup, ýa-ni halk maslahatyny ýolbaşçy, halk kenişiniň ýolbaşçysy bolup, wezipany ogurlady, dyň otyrsam. Hany sizin çeşitiniz, hany sizin kanun goraýjyňyz? Ne polis, ne gen prokuratura, dyň otyrsam. Sebäbi Attaýew gen prokuraturaň ýolbaşçysy garnaşy, ýürüti goýuldy. Hem bilen agzyny ýummak üçin, Çakyýew Serdaryň garnaşy, hemmeden agzyny ýummak üçin, Anaýew öz garnaşy. Ine emkeme hemme gruplar şeýle. Şoň üçin Türkmenistanda kanun işlenýär. Sebäbi bu Türkmenistany individualny предприятие, huzurly предприятие döwürdi. Huzurly karhana döwürdi. Hem ýerde öz garnaşyny goýdy. Bu bolmaz beýle. Han döwlet. Näme gerek şuraya kirza? Näme gerek özüne oňurmaýan ahyrpyna şermenle bu ýol adam näme gerek Türkmenistanda? Bu näme?
Bizim ata-babalarımız bilen görüşüp şu vatanı saklap geldi mi? Ya bizim toprağımızı korak geldi mi? Ya öyle ya kakası. Yok. Bizim ata-babalarımız büyük vatançılık uçtu. Ölüp, kırılıp gittiler şu toprağı korumak için. Ne yapçı? Biz şunun esasını şu deyiz ayırmalı. Biz ayırmalı. Şunun için hormatlı vatandaşlar. Korku porku ayrılmalıdır. Biz şu haramlardan yerine koyup tutsak edip kanuna çağırmalı. Cenayet işlerini suud edip suudda bütün dünya görk edip televizorda köşkünle bu televizorda görk edip şuudun geçenini bütün dünya yaratmalı. Türkmen halkı diktatörler ne diyemiyor? İnniki diktatör gelmedi yani. Yine şu masala size berýän hukuk gorayan gurumalaryna yeni bir duýdurýan hukuky bozmaň. Gaty şart ýagdaýda çalşýar. Ideologik boýunça biz ýemdik. Inni fizik ýagdaý gidip dur. Olam köpe çekilme. Biz Belarusiýa ýaly müňelek turmaz. Bir gerek tursa tamamlar işi. Türkmenlerin karakterini bilýänsiz. Bir tursa da kansa gidýändir. Inni ýene bir gerek men adamlar ýylýan listovkalar paylanmalı. Biz listovkalar imodon, WhatsApp, birlikte kommunikasyonu yani kommunikasyon seriştelerinden Türkmenistan'a iyi vermeli. Hemme yerde bütün dünya paylanmalı. Yine bizde fabrika listovk deyip yürütü yani fabrika var listovkalar yasayan. Yine onun dışından bizde listovkalar deyip bir çat var. Biz imo koyup dururuz, şunu paylaşalım hormatly vatandaşlar. Türkmenistan'ın içindeki adamlar listovkanı alınır mı? Şunu peçat edin de yermek bilen yerinizde. Görközün sizin harekete başlayanınız. Inni devlete aktivinizde giyip başlayan. Biz listovkalar paylat, biz içinde mitingler, protestler bulunup başlar. Hormatly vatandaşlar, biz Türkmenistan'a yolları açma uğruna, interneti açma uğruna ve pasportları uzatma uğruna ulu görüşü häzir giyip otyr. Şoň üçin Türkmenistan'ın içindeki vatandaşlar, siz hiç kime karışmaň, özüňiz gahryman bolun. Şoň üçin listovkalar paylan, birlik bilen gürleşiň, nowatlarda hemme ýerde Türkmenistan'ın ýagdaýy, tupikdigini düşündürün birine. Şu Berdi Muhammedowyň tohumyndan näil ýa-da gitmeli, näil aýrylmaly, Türkmenistan näil adatlyga çykarmaly. Ne şu arada gurulmadı birine düşündürün. Bu vatana karşı da değil. Bu bir tane keza Türkmenistan vatanını ele alıp oğurlan adama karşı. Şunun için yağı bizim içimizde, Türkmenimizde dörak geldi. Biz şu yağı ayrılmalı. Bizde başka daşından gelen yağı yok. Bizde daşından hem kurumalar kömür edecek oluyor. Şunun için biz görüşmeliyiz. Inni dolar meselesi boyunca daşından işleyen zahmet migrantlar gayrat edip doları yine durulun. Gördünüz mü? Türkmenistan çukura yıkıp oturuyor. Neyse çukura yıkıp şonça da Berdi Muhammedov öz hükümet yolbaşçılığını yitiriyor. Bize şu göre şu hükümet yolbaşçılığını yitiren vakti halk kalıyor. Yine şuna gayrat edin. Öz kardeşlerine iki adama 50 dolardan köp yerine. Kalanın pulları yığınak kırıda koyun. Şunun için Büyük Türkmen halkının dinleme, devlete dinleme. Sağ olun.